وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن زينب لأواها وصدق رسوله النبي الكريم الأمين Aziz, gadyrly, hormatly, muhlis, mutadayyin musulman byraderler! Bul mejlisde huzurymyzda Taryhy Islam we Siraty Rasulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 156-lenji bahşy huzurlaryňyzda beýan bolmaly. 156-lenji sabagy. We bul beýanymyzyň mowzu we ynwany sene sene bäşlenji hijriniň ihtitamy wakyalary barasynda. Sene bäşlenji hijride Bazy rowaýatlarda gelýär ki, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Zeýnep binti Jahş radiyallahu taala anha bilen nikah etdiler. We bularyň nikasy bir hikmet sebepli te ki Allah tebarek we taala mutabanna ogullygyň mährem däldigini bildirmeklik bul nikanyň sebebi we hikmeti te Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň ogullyklary Hazreti Zeýd ibn Harisa radiyallahu taala anhu ki bular Hazreti Zeýnep binti Jahş radiyallahu taala anha pygamberlerimiziň ammalarynyň gyzy bilen nika edipdiler. Birnäçe wagtdan soň bularyň ortasynda joramat bolman Bil-ahyra Hazreti Zeýd ibn Harisa razyýallahu taala anhu bular Hazreti Zeýnep binti Jahş razyýallahu taala anha talak berdiler. Allah Taalanyň hukmy bilen Allah Taalanyň özüniň nikany gyýmaklygy bilen Hazreti Zeýnep binti Jahş razyýallahu taala anhu Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň nikasyna dahyl boldy. We şol nika toý gije Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bir mal soýup welime edip berdiler. Welime-i arusi. Ol Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek sünnetleri nika eden gije bir mal soýup toý edip bermeklik. Ondan owalkylar bar, soňkular bar. Olar bir resm-u rowaç, bir ananaty merdum. Asyl sünnet toý şol welime gijesinde nika gyýan gijesinde tapanja zadyňy bişirip, dost-u-ýarlaryňy, kowumlaryňy, hyş-u-akaryplaryňy jemläp bermeklik bul sünnet bolýar. Bu sogap bolýar. Bu sadaka bolýar, ejir bolýar. Ondan owalky we soňky harjy-masraflar bar. Bular bir ananaty milli, resm-u rowaç, bularda sogap, ejir ýok. Bularda izaaty mal bar. Malyňy zaýalamaklyk, malyňy nahak masraf etmeklik, Ykdysady milletge zarba gelýär, musulmanyň ykdysadyna nahak narawa mallaryny masraf etmeklik bilen harç etmeklik bilen. Eger sünnete mutabyk masraf edilse malda haýyr bolmaly, bereket bolmaly, karzdar bolmaýar, awgar bolmaýar, muşkulata galmaýar, musybata galmaýar, gynanmaýar. Şol zyýaty harjy-masraflar bar, hemmesi israf bolýar. Fakat bir mareke sünnet, bir mareke ki ol hem nika gyýylandan soň edip bermeklik, ha gije bolsun, ha gündiz bolsun. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem. Hazreti Zeýnep binti Jahş razyýallahu taala anha bilen sene bäşlenji hijri meşhur rowaýat. Bazı rowaýatlarda üçlenji hijri hem gelýär. Bäşlenji hijride Hazreti Zeýnep binti Jahş razyýallahu taala ömürleri 35 ýaşlarynda te Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem nikah etdiler we mahr hem 400 teňňe mukarrar boldy. Nikah edip bolandan soň, nikah gyýlandan soň Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir mal soýup sahaba-i kiramlary welime toýa, arusi toýa dawet etdiler. Indi bu ýerde kablan aýaty şerifäni ki huzurlaryňyzda tilawat etdim. Bu aýaty şerifede şol mejlisi welime arusida hukmy hijab hem nazil boldy. Hukmy hijab, hukmy perde. Hukmy satr bul owaldan farzdy. Mutawajjih boluň. Satry awrat bul farz-y aýn bolýar. Her bir musulman aýal bolsun, erkek bolsun. Aýalyň awraty depesinden tutup ta dabanynaça. Ha, meger namaz okyjak pillasynda saçy görünmeli däl, gulagy görünmeli däl, syrp ýüzi we iki eliniň aýasy, iki aýagynyň aşagy. Ana bul namazda we başga güzeranda adi halatlarda ýapmaly däl. Satry awrat tamamy bedenini ýapmaklyk farz bolýar. Eger gulagynyň törtden bir hissesi eger açyk galasa, namaz bolmaýar. Erkek adamlaryň awraty göbeginden ta dyzynyň aşagyna çenli. Bul satry awrat awwaldan farz-y aýn karar berlen aýal we erkeklere. Amma ibtidaýy islamda hijab bar, hukmy hijab nazyl bolmandy, ýagny ýüzüni namahremden ýapyşlyk. Mana şul sene bäşlenji hijride Hazreti Zeýnep binti Jahş razyýallahu taala anha enemiziň toýlarynda pygamberlerimiz şular nika eden gijeleri, toý welime eden gijeleri mana şu aýaty şerife nazyl boldy we iza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Zalika zalikum atharu liqulubikum we qulubihinna. Hukmy hijab nazyl boldy. Hijab alaýda farz. Satry awrat alaýda farz. Bir hili merdimleriň göwnüne gelýär ki, ýüzi ýapmaklyk munuň özi farz däldir aýallara. Başga hemme ýerlerini ýapyp gezse bolýar, ýüzüni ýapsa nädip gezsin ýollarda. O ýer bir ýere gitjek billä, geljek billä gyn bolýar. Lekin bul akyda we nazariýanyň özi bekullen nassy sarihiýe kat'yýe Kur'an'a muhalif aýallarga hijab farz bolýar. Hijabam bir ady hijab däl ki Ady hijap bolsa we özi ýalaňaç gezen ýanak bolsa, o rakam hijap, ol hijap deregini ötmeýär. Ol hijaby ki sünnete mutabyk bolsa, wakian seniň aýalyňyň suratyny namahremden gizliýon bolsa, hifazat etýon bolsa, ana şol hijaby istimal etmeklik aýallarga farz, musulman aýallarga mana şol hukmy farzyýeti hijab Hazreti Zeýnep binti Jahş razyýallahu taala anhanyň welime toý gijelerinde nazyl boldy. Inşaallahu aziz bularyň tefsiri sawanih namalaryny, zindegi namalaryny azwaj-y mutahharatlaryň bahsynda beýan eder. Amma şu ýerde dakyk mutawajjih boluň. Allah tebarek we taala şul toý gijesinde birnäçe edepleri. sahabalarga we sahabalaryň tawassuty bilen kyýamataça geljek musulmanlarga öwretdi. Awwalkysy ýa eýýuhellezine amanu la tadhulu buýutan nebiyyi illa en yu'zene lekum. Eý musulmanlar! Pygamberiň öýüne dahyl bolmaň. Megerinki pygamberler ijaza berse, ijaza berenden soň dahyl boluň. Ijaza bermese dahyl bolmaň diýdi. Her kim mejlis u mareke etýär, onuň bir öý howlusyndan daşarda mehman howlusy bolsa, ola-ha alaýda gürrüň, oňa barsaň baryp bilýärsiň, amma kowmuň, inagaň bolsa hem mahremi şer'i bolmasa, bul aýat-y şerifeden malum bolýar ki, sahaba hitap we olaryň wasytasy ammay musulmanlara hitap, Munuň toýy bar eken, märekesi bar eken, çakylygy bar eken diýip, sürüp barybermeli däl eken öýüne. Kowmum bolýa, garyndaşym bolýa. Eger mähremi şer'i bolmasaň, seniň barmaklygyň dürüst däl ekeni, egerçi seniň inagaň, kowmuň, garyndaşyň bolsa hem. Garaň, sahabalaryň ýürekleri kança päk. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem we azwajy mutahharatlarynyň kalbynda olaryň zerre barabar hiç bir muşkil ýok. Bazam Allah Taala aýtýar ki, la tadhulu buyutan nabiyyi illa en yu'zana lekum. Pygamberiň hem öýüne sizler sahaba bolsaňyz hem barmaňlar ta wagtyky sizlerge ijaza bermese diýär. Illa en yu'zan lekum, meger inki sizlerge ijaza berilse. Ila taamin, taamga tarap, gaýra nazirine inah, mutawajjih boluň. Haýsy bir adam taama dawat eden bolsa, Welime toýy bar, sadakasy bar, marekesi bar. Bu ýerde Allah tebarek we taala pygamberlerimiziň dawatyna, dawat welimelerine barmaklyga sahabalarga talim berýär ki, nan bişmezden owwal barmaň diýýär, mutawajjih boluň. Taam biş suzuljak pillasynda baryň, gaýra nazirina inahu. Wagt bilen baryp, tagam bişere garap gürrüň kakyp oturmaň diýýär. Mana bul sahaba ikramlarga talim, sahabalaryň tawassuty bilen ammaýy kyýamataça geljek musulmanlarga talim. Gaýra nazirina inahu. Dara haliki sizler baryp muntazir bolup oturgyçy bolmaňlar, dawat eden adamyň öýünde tagam bişinçan diýýär. Her wagty ki taamyň bişip suzuljak wagty boldy şo pille baryň diýýär. Ha bir ýarym bakyşjak neferler bar. Olar bakyşmana barsa olarga jawaz bar, olarga sawap bar, ejir bar. Lekin iýjek adam Bir sagat, iki sagat owalyndan baryp, mejlis-märekede gürrüňleşip oturmaklyk bul dürüst däl ekeni. Wagty zaýa, günaga mubtala, bir azyrak müşkülatlar ijat bolýar. Şol jähetden Pygamberiň öýüne hem tagam bişmezden owal barmaň diýýär. Subhanallah diýiň babazy bilen. Gaýra nazirine inah aýaty şerifa Baryp, bir saat, iki saat owalyndan baryp, tagam haçan bişerkä, garnymyz doýarkä diýip garaşyp oturmaň diýýär. Walakin iza du'itum fadhulu. Walakin wagty ki taam taýýar bolandan soň sizlerge habar berilse, ijaza berilse, pes sizler dahyl boluň şol howla. Fa-iza ta'imtum fantashiru. Her wagtky taam iýip bolduňyzmy, soň yzyndan ýene bir saat, iki saat gürrüňleşip oturmaly däl eken bul ketde märekelerde, mejlislerde. Merdimiň düşegini boşatman we merdimiň, ha, dawat eden adamyň özüne, jaýyna muşkulat ijat edip, Wa iza ta'imtum fantashiru. Her wagtky taam ki iýip bolduňyzmy, soň örläňler diýýär. Örläňler wezipeleriňize. Wagtlaryňyzy zaýalamaň. Muşkulat ijat etmäň. Ahli mejlis we ahli marekege. Wa la musta'nisina li hadisin. Gepe, gürrüňe, kyssa meşgul bolup oturmaň garnyňyz doýandan soň diýýär. Wa la musta'nisina li hadisin. Allah tebarek we taala garaň nepbera bizlerge. mejlisiň, marakanyň adaplaryny we talimlerini aýdyp berýär. Inne zalikum kana yu'zin nabiyya. Sizleriň şödüp oturyşlygyňyz paýgomberge yza beri ýüregini agyrtýar diýýär. Gaýtman öýünde bir gaýt çaý urup otursaňyz bir saat, iki saat, üç saat. We hemçinan başga ady märeke etýänleriň, mejlis etýänleriň öýünden gaýtman otursaňyz, munuň özi şoňa yza berýär. Şoňa teklip bolýar. Feýestahýi, Ses şerm etýär sizlere aýtmaklykdan diýýär, sizler gidiň diýip aýtmaklykdan diýýär. Lekin wallahu la ýestahýi, Allah Taala şerm eden ýok sizlerge edep örgetmeklikden, sizlerge taryka örgetmeklikden, sizlerge ahkam talim bermeklikden. We ýene bir edep aýtýar ki, Ve iza sa'altumuhunna matan fas'aluhunna min wara'i hijab. Her wagty ki Pygamberiň öýünde gaýsy bir mareke bolsa, Sizler şondan bir çara bu, kepgir bu, pyýala bu, çeýne bu, kaýsy zat almana barsaňyz, perdäniň arkasyndan durup diläňler diýýär. Içeri güsürdeşik girip gitmäňler diýýär. Sahabalarga wagtyky bul talim boldumy, bizleriň wagtymyzga ki fitne u fasat awju uruja ýeten, Ýürekler hyýanatdan dolan, tamamy muşkulatlar sahnada bar, şol jähtden hiç bir ferdi musulmanyga, ki onuň özi jowan bolsun, ýa moýsefit bolsun, ki oňa dogry däl, dürüst däl, ta wagty ki perdäniň arkasynda durman içeri girip, onuň özi gerek-ýarak zatlaryny alyp gaýtmaklyk. Içerde namahrem aýallar bar, namahrem gyzlar bar, uzak-ýakyndan gelen myhmanlar bar. Şol jähetden bar sen bul güzerana, seniň özüň mahrem baryp alyp geliber. Bu gülüň külli galat. Perwerdigaryň aýtýar, paýgamberiň öýüne barmaň diýär, paýgamberiň öýüne. Sahabalara hitap etýär ki, sahabalaryň ýüreginde hiç bir hyýanat ýok. Sahabalaryň ýüreginde hiç bir garalyk ýok. Lekin we iza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Perdäniň arkasynda durup näme gerek ýarak zatlaryňyz bolsa sorap alyň diýip subhanallah diýip awaz beriň. Zalikum atharu li kulubikum we kulubihinna. Ana şöyle sizler zindelik etmekligiňiz, şöyle sizler meclis-u mübarekäni sowmaklygyňyz sizleriň ýürekleriňize hem bir päklik we paýgamberiň hanywadasynyň ýüreklerine hem bir päklik diýip subhanallah diýip awaz beriň. Ana bulty Farziyeti hijab we adaby mejlis we mareka ki muny Allah tebarek we taala Hazreti Zeýnep binti Jahş razyýallahu taala anhanyň toý arusylarynda ki Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemle nikah etdiler, sene bäşlenji hijride bizlerge Allah tebarek we taala muny talim berdi. Şol jähetden bizler hem bul talimlerge her kança ciddi durmaly, mejlis we marekelerimizde dakyk mutawajjih bolmaly, sünnete mutabyk amal etmeli, ta ki bizler hem günalardan we muşkulatlardan, gaýry şer'i resm-u rowaçlardan saklanyp, mejlis we marekelerimiz haýr u bereketden dolar ýanak inşallahul aziz. We ýene bir wakya, sene bäşlenji hijride, meşhur rowaýatga binaen, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Gazwe-i Benu Kureýzadan soň birnäçe wagt ötenden soň sene bäşlenji hijri Zulhijje aýynda Mantykaýy Seýful Bahrda ki ketdeken bahryň sahili gyrasy şo ýerde kabile-i Juhaýne diýen bir kowum bardy. Şul kowumlar musulmanlaryň hilafyna bagawat edip, musulmanlaryň hilafyna bazy ikdamatlar alan eken ki musulmanlar bilen mukabele etmeklige, hüjüm etmeklige musulmanlaryň hilafyna. We ýene Kureýşiň bir kafylasy Şam tarapdan şol bahryň gyrasy bilen bir hereket edip gelýär ekeni ki munda aslaha we tejhizat nizamiler bar ekeni ki musulmanlaryň hilafyna masraf ediljek. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Zulhijje aýynda sene bäşlenji hijri ki onuň özi bäşlenji hijriniň ahyrky aýy bolýar. Hazreti Abu Ubayda bin Jarrah radıyallahu taala anhuny 300 neferiň üstüne emir mukarrer edip. Mantykaýy Seýful Bahra tarap iberdi. We aýtdylar ki, Sizleriň iki etjek işiňiz bar. Biri-ha Kuraýşyň karwan kapylalaryny gaýtaryp alyň, şony gaýtaryň, alyň we ikilenjisi kabileý Juhaýnany serkub ediň ki, aýanda-da şolaryň özi musulmanlaryň hylafyna bagawat edip bilmez ýanak we bul pylany şumlaryny olaryň hunsa ediň diýip, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Abu Ubaýda bin Jarrah razyýallahu taala 300 nefer bilen mantykaý Saýful Bahra tarap iberdiler. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bir kesseken haltany dolduryp hurma berdi. Mana bul men tarapdan neferleriňe tohfa we hadiýa, muny hem neferleriňizle paýlaşyp iýiňler diýip. We her kim öz gerek ýarak hajatlaryny mujahitleriň özi aldy. Bilahyra bularynyň özi Mantykaý Seýful Bahra bardylar we o ýerde Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň fermanyny icraat etdiler. 15 günde bularyň azykalary halas boldy. Taamlary, alyp baran talhanlary, hurmalary, azykalary halas boldy. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň haltadaky beren hurmasyny bularynyň öz teberruken saklap durdylar. Soň Hazreti Abu Ubeýde bin Jarrah radıyallahu anhuga neferlere 300 nefer bularyň özi arz etdi ki hemme zatlarymyz halas boldy. Soň Hazreti Abu Ubeýde bin Jarrah radıyallahu anhu aýtdy ki, şol paýgamberlerimiziň berip goýbaran tohfasy, hediýesinden her gaýsyňyza günde bir däne bir däne berjek, 300 hurma günde 3 nefer, her nefere bir bir hurmadan şuny iýip güzeran ediň diýdi. Sahaba-i kiramlar Şo paýgamberlerimiziň berip goýberen hurmasyndan günde bir däne alyp gitýärdiler, öz emiriniň ýanyndan şuny iýip, bisti-çar saat bular güzeran etýärdi, Subhanallah diýiň bawazy bilen. Bilahyra hurma az galdy, ýarym-ýarym hurmadan taksym etdiler, bisti-çar saatda ýarym hurma bilen güzeran etýärdi, Subhanallah diýiň bawazy bilen. Hurmany iýip bolup, şänigini sorup ýörýärdiler. Allatagalaň kudraty kamylasy bilen garynlary doýýardy we suw suýardylar, üstünden suw içýärdiler we şödüp bularynyň özi kança-ha günläp güzeran etdi. Bilahyra hurma halas boldy. Hazreti Jabir razyýallahu anhu aýtýar ki, hurma halas boldy. Soň bizler daragtlaryň ýapragyny iýmäge başladyk diýýär. Daragtlaryň guryn ýapraklaryny jemläp alyp we muny döwýärdik, maýdalap, üstünden suw guýup, muny bizler eridip iýýärdik diýer. Ana şu rakam halat sahaba-ikramlaryň üstünde diniň ýolunda, Kuranyň ýolunda, Islamyň ýolunda şu rakam kynçylyklar, muşkulatlar hem geldi aziz kowumlar. Şu rakam muşkulatlar olaryň özi berdaşt etdiler. 18 günläp 300 nefer sahaba-i kiramlar mutawajjih boluň. Bir hurma bilen, ýarym hurma bilen we daragtyň ýapraklaryny iýip, otlary iýip bularyň özi güzeran etdiler. Şol halatda Şu sahabalaryň içinde Hazreti Sa'd ibn Ubada radıyallahu ta'ala anhu'nyň ogly Kaýs ibn Sa'd ibn Ubada bir nowjawan oglan bardy mutawajjih boluň. Kaýs ibn Sa'd ibn Ubada radıyallahu ta'ala anhu. Bular sahaba-i kiramlaryň içinde elan etdi ki, her kim düýesine nesiye satsa, düýesini Hurmanyň mukabylasyna men şonuň düýesini alyp, hem diwallaryma soýup berjek diýdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Belent awazda aýdyň Subhanallah. Hazreti Kaýs ibn Sa'd ibn Ubada radıyallahu ta'ala anhu elan edenden soň üç nefer teýýar boldy, men düýämi satjak diýdi. Her düýäni bir wasak hurma, wasak hurmanyň bir ketdeken ölçegi bolýar. Şonça hurma alyp, bir günde üç düýäni soýup, hem diwallaryna taksym edip berdi. 300 nefere, her 100 nefere bir düýäniň özi kifaýat etýärdi. Subhanallah diýiň bawazy beren. Hazreti Omar radiyallahu ta'ala anhu Hazreti Kaýsa hitap edip aýtdy ki, sen merdimiň düýesini nesiýe alyp otyrsyň. Özi hem öz nagt malyň ýok, ataň malyna. Ataň malyny sen alyp otyrsyň. Aýa seniň karzyňy ataň üzermi bilýärmiň sen şuny dakyk? Sen baýat ki bir rakam edip karz almasaň diýdi. Hazreti Omar razyýallahu taala anhu. Hazreti Omar razyýallahu taala anhu şol jeýşde şol seriýede bardy. Hazreti Kaýs razyýallahu taala gahary geldi. Bular aýtdy ki, meniň atam özüňiz tanyýarsyňyz diýdi. Meniň atam açlaryň garnyny doýurýar. Ýalaňaçlara käle berýär. We meniň atamyň özi bijaýlara jaý berýär. Meniň atamyň sahawaty tamamy milletiň içinde ýaýran. Aýa meniň karzymy ki men şul gyn halatda sahawatlyk etsem atam üzmezmi diýdi. Subhanallah diýiň bawazy belent. Belent awaz aýyň subhanallah. Meniň atama etimadym bar diýdi. Ki atam meniň şul eden hyzmatyma begener. Atam hoş bolar. Atam iftihar eder. Atam kança karzym bar bolsa üzer amma menden dyk bolmaz diýdi. Subhanallah diýiň bawazy belent. Näme üçin ki atasy hem sahawatda, ihlasda, Allanyň ýoluna harç etmeklikde bularyň özi meşhur marufdy. Rowaýatlarda gelýär, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň medresesinde Suffa-i Nebewide ashab-y suffalar 70 neferden ta 700 nefere çenli şagirt bardy. Kuran we hadys talim alýardy. Her bir sahabalaryň özi wezipe berýärdiler. Hazreti Sa'd ibn Ubada razyýallahu taala anhu bazy wagt 20 nefer, bazy wagt 50 nefer, bazy wagt 70 nefere tenha özi wezipe berýärdi. Subhanallah diýip awazy belent. Belent awazy subhanallah. We hemçe her wagt mesjide bir musafir gelse, bir mehman gelse, Hazreti Sa'd ibn Ubada razyýallahu anhu sünneti hemmeden owwal okyp çapalýardy ki şul mehmany akşam men alyp gelip mehman etsem diýip subhanallah diýip awazy belent. Ha şul mehmanyň duasyny men alsam diýip. Afsus bu gün halatlara garap görün ki mesjitlerge musafirler gelýär, mehmanlar gelýär, amma şu mesjitde galýar. Tamamy ekseren we umuman kowmu milletiň neferleri mesjide Şama gelýärler. Başga namazlara gelmese hem, lekin bir neferi iftiharaty amada bolan ýok ekser ýerlerde, ki şol musafir u miskin u garyb u bijaý u awarany alyp gidip, onuň bir garnyny doýuryp, hajatyny bitirip, onuň bir duasyny almaklyga bu sahabanyň sünneti terk bolup barýar aziz kowumlar. Şol jihetden dakyk mutawajjih bolmaly. Resanylaryň tawassuty bilen tamamy set'i jahana men elan etýärin ki, ta wagty ki sahaba, sahabanyň sahawaty, sahabanyň mehman nawazlygy, sahabanyň fidakarlygy, sahabanyň gaýraty biziň kalbymyzda bolmasa, bizde dünýäde hem kamýaplyk ýok, ahyretde hem kamýaplyk ýok. Hazreti Sa'd ibn Ubada radıyallahu ta'ala anhu günde bir düýe soýdurýardy kassaba. Öz işiginiň agzynda bir mehman diwarynyň ýokarsyna çykaryp elan etdi ýördi ki her kim şu gün bigoş galan bolsa Sa'd ibn Ubadanyň kagesin düýe soýuldy. Bir düýe kifaýet etmese akşama çenli ikilenji düýe soýýardy. Üçlenji düýe soýýardy. Gyşlakda bir neferi bigoş goýan ýokdy Sa'd ibn Ubadanyň subhanallah diýip awazy bilen. Bugün biziň sermaýadarlarymyzyň halatyna rakam. Günde taamy, hepdede taamy bigoş däl, amma garyplaryň öýünde, mesjid we medreselerde aýha eger göş bişmese hem bir sermaýadaryň kalbynda hiç bir rahmu gam peýda bolan ýok ki, pelany garybyň öýünde bir hepdeden bäri göş bişen ýok. Bir aýdan bäri göş bişen ýok. Amma sahabanyň sahylaryna, sahabanyň gaýratmentlerine garaň ki, günde bir düýäni soýup elan etýär ki, her kimiň öýünde göş bişmedik bolsa, garyp bolsa, miskin bolsa, ýetim bolsa, nadar bolsa, fakyr bolsa, gelsin Sa'd ibn Ibadanyň öýünden alyp gitsin. Jar gygyrt subhanallah diýip awazy belent. Şol sahynyň perzendi Kaýs ibn Sa'd. Kaýs ibn Sa'd 300 nefere atasynyň hurmasyna karz alýar üç diýeni. Hazreti Omar radıyallahu anh gaýtarýar sen ataň puluna karz alma. Ataň malyna karz alma. Erteki gün üzüp bilmeseň, sen ýüzi gara bolarsyň, şermende bolarsyň. Hazreti Kaýsyň gahary gelýär. Eý Omar, meniň atamyň sahawatyndan habaryňyz ýokmy? Aýa men şul halatda sahawat etsem atam meni üzmezmi diýýär subhanallah diýiň mawazy bilen. Ikilenji gün ýene üç düýe at soýup berýär. Üçlenji gün ýene üç düýe at soýup berýär. Bilahyra Hazreti Abu Ubaýda razyýallahu anh diýýär ki, bul göçleri kim soýup berip ýatyr? Bul düýeleri. Aýtýar ki, Kaýs ibn Sa'd düýeleri soýup berip ýatyr, günde üç düýeden karz alyp, karz alyp soýup berip ýatyr, Medinä barsaň puluny berjek diýip. Muny ýanyna gygyrýar. Jan ogul, bödük düýeleri soýup berip goýsaň bizler sowary nirden tapylar? Pes gaýdyp nädip bizler Medinä gideris? Indi düýeleri gorjamagynyň galan düýeler minmäne gerek diýip subhanallah diýip bawazy bilen. Bolmasa Sa'd ibn Ubada tamamy karwandaky leşgerdäki düýeleriň hemmesini ta gaýdynça günde üç düýeden men soýup berjekdim diýip subhanallah diýip bawazy bilen. Aziz kowumlar, ana bu sahawat bizleriň wujudymyzda tapylsa, bu gaýrat imany bizleriň wujudymyzda tapylsa sahabalar şekili bizler kamyýap bolmaz subhanallah diýip bawazy bilen. Indi bu sahyny gaýtardy. Hazreti Abu Ubaýda emiri gaýtardy. Ýene göş tükendi, taam ýok, hurma ýok. Lekin şul sahynyň sahawatyna Allah Tagalaň rahmeti joşa geldi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Belent awazynyň subhanallah. Meniň bir sahy bendämiň ogly günde üç diýeden soýup öz hemdiwanlaryny garnyny doýuryp, bularga sahawat etse, Allanyň rahmeti joşa geldi ki, meniň ýolumda çykan bendelerim men näme üçin aç goýaýyn diýip subhanallah diýiň bawazy bilen. Derýadan bir ketdeken balyk Allah Taala gudraty kamylysy bilen çykardy. Bul balygyň özi gudraty derýadan bahardan uçup düşdi meýdana tarap, huşka tarap. Sahaba-i kiramlar Bul Allah Tagalaň beren ryzky diýip, muny soýup iýdiler. Şunça ketdeken balykdy. Ki muny 40 günläp 300 nefer iýdiler, amma munuň göşi tükenmedi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Hazreti Jabir razyýallahu anh aýtýar, munuň ketdeligini biljek bolup, emirimiz Abu Ubaýda bilen gapyrgasyny dikläp goýdy we içimizde bir boýy uzyn adam, Her kança düýesi ketdeken adam aýtdy ki, sen şu düýäniň üstüne münüp, şu gapyrganyň aşagyndan ötäni kelläň degýärmi? Düýesine münüp, gapyrganyň aşagyndan ötdi, kellesi şul gapyrga degmedi diýýär, subhanallah diýiň bawazy bilen. Şu rakam bir ketdeken balygy, ki onuň adyny anbar diýerdi, Allah Taala kudraty kamylysy bilen çykardy. 40 günläp iýdiler. Endamlary gury giden eken sahaba-ikramlaryň, ýarylyp giden ekeni, ýaglaryny, endamlaryny hemme ýerlerini süýkýörtüler, 40 günde semrip gitdiler, subhanallah diýip awazy bilen. Endamlarynyň hemme ýaryklary bitip, zahymlary bitip, garnlary doýup, bir ahyra haltalaryny, horjunlaryny dolduryp gaýtmaly pillasynda alyp gaýtdylar. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň ýanyna gelip Hazreti Jabir razyýallahu anh aýtýar ki, wakyalary beýan etdik diýip subhanallah diýip awazy bilen. Hazreti Kaýsyň kyssasyny aýdyp berdik diýýär. Pygamberimiz ony taryp etdiler, Innehu min beýti Jawwas. A meniň jowan sahabam Hazreti Kaýsyň özi sahawatmend handandan munuň atasy sahyty, munuň babasy sahyty, hanadanlary sahyty, munuň perzendi hem sahy diýip aýtdy. Subhanallah diýip awazy bilen. Munuň hakyna doga etdiler diýip pygamberlerimiz. Tokguz düýäni üç günüň içinde soýup berdi. Wa, soň pygamberlerimiz aýtdylar ki, bul balyk barada aýtdy ki, Allah Tagalaň rahmetini şul sahynyň sahawaty, sizleriň duaňyz, sizleriň şul gözüňiziň ýaşy, şul açlygyňyz Allanyň rahmetini joşa getirdi, munuň özi Hudaý Tagalaň bir ryzky ki, Allah Tagala kudraty kamylysyny sizlerge ýetirdi diýdi. Eger haltalaryňyzda bar bolsa, maňa hem beriň, teberrüken menem iýeýin diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň özleri hem sahaba-i kiramlar galan gaçanlaryny bar ekeni haltalarynda pygamberlerimize berdi. Pygamberlerimiz Hudaý Tagalaň sizlerge rahmeti joşa gelip ýetiren ryzky diýip pygamberlerimizden teberrüken ol balygyň göşünden iýdiler. Subhanallah diýip awazy bilen. Ana bu aziz kowumlar, sahaba-i kiramlaryň gaýraty, Sahabalaryň fidakarlygy, sahabalaryň yhlasy, sahabalaryň sahawaty, sahabalaryň jannisarlygy we fidakarlygy, wagtyky bizleriň hem wujudymyzda sahabalaryň mubarek zindeginamalary, sahabalaryň syfaty kemali we haseneleri zinde bolsa inşallah, bizler hem ad-u abraýa, izzet u şerafatga, haýr u bereketge bu dünýäde hem eýe bolarys inşallah, ahyretde hem sahabalar bilen jennetil firdawsda duşarys inşallah. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim. Ve tub aleyna inneke entet tevvabur rahim. Ve sallallahu taala ala hayri halqihi Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecmaîn bi rahmetike ya erhamer rahimin.